Assalamu alaikum aziz vatandaşlar. Men şu challenge'i Türkmen halkyny birleşdirmek için ve şonun ruhu, duygularyny galdyrmak için size ýazýaryn. Sizdenem umyd edýäryn her kim şu ýaly challenge edip internete goýmagyny. Men Murat Gurbanow. Men Ahal vilayatyna dolup öňübesen oglan. Men Türkmen halkynyň ogly. Menin ganymda, menin damarlarymda ata-babam gany akýar. Olar her vilayatda gezip mehmançylyk bolup bütün bizim Türkmen halkymyz bilen bile agzybirje ýaşap gören adamlar. Şul Türkmen halkynyň Lewap vilayatyndaky, Aşgabat vilayatyndaky, Mar vilayatyndaky, Daşoz vilayatyndaky, Balkın vilayatyndaky bar doganlarymyz bir halk. Biz Türkmen. Biz döwlet. Biz agzy bir halk. Biz bütün dünýä görkezler bizim agzy ýerligimiz. Diňe öňe, devlete öňe, Türkmenistan beýik halkym öňe öz göçükleri biz geçirer Türkmenistan'a. Sağ olun.